Şu günler Balkan velayetinin hakimiyetleri nas satyanlara ve atyanlara karşı giyin gerimli reydleri geçiriyerler. Türkmenbaşı şehrinde büdjet işyerlerinin käbirine nas satyanların işten boşadılacak duydurulýar. Bu çärelerin arasında Sevitde nasın bahası 200 götürme çenli gymmatlady. Şol bir wagtda import edilen çilimlerin ummasız bolçuluğu emele gelip, olaryň bahası 20 götürme çenli ardanlady. Bu megerem Türkmenistanyň taryhyndaky iň gerimli reýtler bolsa gerek. Nasatyanlar gözlenýär. Polisiýa işgärleri küçüleri gözükçülük hem güýçlendirip, şäher ilatynyň nas atyp atmaýandygyny barlaýar. Hatda polisiýa işgärleriniň özlerini hem barlaýarlar. Sewda nokutlaryndaky we hususy dukanlardaky erkek satyjylary hem barlaýarlar. Hatda olaryň jüblerini hem barlaýarlar. Nasatyanlara we atyanlara yüzlerçe manada çelini jerime salynýar. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Sebitin döwlete değişli idara kärhanalarynyň aglabasynyň ýolbaşçylary öz işgärlerine nasatyanlaryň işden boşadyljakdygyny hem duýdurýarlar. Şeýle duýduruşlar Sebitin jemgyýetçilik awtobuslaryna we döwlet taksilerinde sürüji bolup işleýän raýatlara hem edildi. Türkmenistanda nasy saklamak, öndürmek ve ulanmak gadagandary. Ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 80-nji maddasynda nasyň satmak maksady bilen uly bolmadyk möçberde taýýarlanylmagy, edinilmegi, saklanylmagy, daşalmagy ýa-da iýerilmegi we satylmagy binýatlyk mukdaryň 5-sinden 20-sine çenli möçberde jerime salynmagyna eltýär diýilýär. Muňa garamazdan häkimetleriň mundan ozalky ýyllarda nasa garşy gören çäreleriniň häzirki ýaly giň gerimde bolmandy. Adatlyk häzirki çäreler barada yerli polisiýa müdürlüginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne yerli polisiýa ofitserleriniň bir näçesiniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, bu reýtler ýurtda nasa garşy berk çäre görmek barada yerli kanun goraýjy edaralara ýokurdan gelip gowşan tawşyryk bilen baglanyşykly. Bu çäräniň çäginde nasyň sowdasyny dol ýatyrmak, naskeşleriň sanyny ýiti çäklendirmek göz öňünde tutulýar diýip yerli polisiýa ofiseri aýtdy. Şol bir wagtda temäki önümleriniň sowdasyny edýän yerli telekeçileriň bir näçesiniň sözlerine görä, bu çäreleriň sebäpleri täsirli döwlet emeldarlarynyň ýakyn töwereginiň ýurda uly mukdarda çilim getirendigi bilen baglanyşykly. Häkimetler nasa garşy giň gerimli reýtleri başladyp, naskeşleri çilimi öwrenşdirmegi we çilim sowdasyna goldaw bermegi maksat edinýärler diýip yerli telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Bu waka nasa garşy görülýän giň gerimli çäreleriň arasynda Sebitde daşary ýurtlardan import edilen çilimleriň ummasyz bolçulugynyň emele gelen we olaryň bahasynyň 20 göterim ardanlanmagyna gabat geldi. Mundan 100 manat bahalanan çilimler 80 manada, 90 manat bahalanan çilimler 75 manada we 110 manat bahalanan çilimler 90 manada ardanlady. Dip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda Sebitde nasyň bahasy 2 esse, käbir ýerlerde 3 esse gymmatlady. Häzirki wagtda nasyň 30 gramlyk bir haltacıgy 20 manat, käbir satyjylarda 30 manat bahalanýar. Mundan sanyjy gün ozal onuň bahasy 10 manada barabardy. Nas tapmagyň kynlaşandygy sebäpli çilime geçmäge mejbur bolýarys. Ýöne çilim menýaly 1500 manat aýlyk alýan işgärler üçin aşa gymmady düşýär diýip Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen häkimetleri mundan 7 ýyl ozal ýurtda temäki önümleriniň sowdasyna garşy berk çäre görüp başladylar. Bu waka 2016-njy ýylyň martynda ýurtda temäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sowdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda kararyň kabul edilmeginiň ýa-da gabat gelipdi. Şonda Türkmenistanda çilim sowdasynyň ähli ygtyarlyklary ýurdun sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Şondan soňra hususy dukanlarda temäki önümleriň sowdasy dolu diýen ýaly gadagan edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçberde ýola goýuldy. Bu gadagançylyklar wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa-da wagtal güýçlendirildi. Bu çäklendirmelerin netijesinde çilimiň bahasy telim etse gymmatlady. Bu bolsa çilimkeşleriň köpüsiniň çilimi taşlap, has, ardan we el ýeterli bolan nasa başlamagyna getirdi. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy neşri Lebapda 4 Türkmenistan
Türkmenistanlynyň temmäki önümlerini şol sanda nasy Özbegistandan ýurdun çägine bir kanun getirmekde tutsag edilendigini habar berýär. Olar Lewap vilayatynyň polisiýasynyň bölüminiň we Köýtendağ etrabynyň transport polisiýasynyň işgärleri tarapyndan 2 fevralda saklandylar. Kelif demir ýol menziliniň golaýynda yerleşen Köne Garly owasynyň ýaşaýjysynda 1200 kilogram nas ýapragy we 150 kilogram taýýar temmäki tapyldy. Şol ýerde Wekil Badar etrabynyň 3 ýaşaýjysy hem tutsag edildi. Olar harytlary Mary welaýatyna alyp gitmelidiler diýilip habarda bellenilýär. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurdu temmäkiden azat etmek ugrunda tagalla edýändigini aýdýar. Munyň çäginde geçen ýylyň fevralynda Türkmenistany temmäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklanyldy. Türkmenistanda temmäki önümlerine salynýan salgydyň möçüri hem soňky 1 ýylyň dowamında bir näçe gezek arttyryldy.